Aydın sağlığı çıkışlardan sonra hormatly prezidentimiň formatnyjlara iýeren gutlagy ulun silendiňlerini. Onna berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň döwrümiziň belent maksatlaryna ýetmekde, döwletiň ötüş maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde uly işleri alyp barýan Anatoliýa. Geçen ýyllaryň dowamyna birleşmäniň agdalarynyň sanynyň epesli artmagy, hususy başlangyçlaryň rowaşlanmagy, telekaçlaryň alyp barýan işleriň geriminiň hasa giňemegi bu urdaky siýasatyň ajaýyp meýwelerdir. Döwlet başlamydan belleşi ali, berqara döwletimizi, bagtyar döwrümidi, beýik galkynçlarymyzy arzuw eden beýik şahyr Magtymly Pragynyň doglunyň 300 ýyllygynyň belenilýän ýylyna geçirilýän bu giň meşhur sergi milli ykdysadiyetimiziň barha pogtolanýan kuwatyny, taşaklarymyzyň bereketini, bazarlarymyzyň bolçulugyny açyp görkezýär. Bedew wagtly ösüşleriň mekany bolan izi diýanymyzyň anamly gadamlaryna, ýaşlaryň telekeçlik başlangyçlaryny gollamagy, bazar gatnaşyklaryny kämilleşdirmäge, işewli gorşawnyň döwrewap hukuk binýadyny döretmäge, ýokary netijeli innowasion özgertmelere täze döwrüň ykdysady ösüş nusgasynyň rowaşlanmagyna aýratyn ünsürer diýilip gutlagda aýdylýar. Bu ýyl Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekaçylar Birleşmesi tarapyndan ýurdumynyň Sewda Senägat idarasy bilen birlikde gurulan giň gelme sergide 230-dan gowrak türkmen kompaniýalary, hususy kärhanalar we önerjiler öz diýwalyklaryny ýaýwanlandylar. Olaryň arasynda ilkinji sergi atnaşanlar amma her iki döwürde almesasa işlenip düzülen we ýokary tehnologiýaly önümçilikleri öňdermek üçin şertlaryň döredilmegine aýratyn ünsürliýär. Bu içemleşme bar olan önümçilikleri tekniki we guramaçylyk taýdan kämilleşdirmekde hemde eksporda gönükdirilen önümleriň täze görnüşlerini döretmekde telekaçylyk üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlelikde döwletimiz ykdysadyň bäsleşige ukyp bollagyny ýokarlandyrmak meselelerini öňeli şertler döretmek we başlangyçlary öňe sürmek bilen hususy kärhanalaryň döwrewaplaşdyrmagyna ýardam edýär. Hemde olaryň innowasion işlere çekilmeklerini we halkara derejesinde tejribe alşmaklaryny üpjün edýär. Senägatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýyllygyna başlanan bu içäreler türkmen işewleriniň tejribesini, üstünliklerini we mümkinçiliklerini oň milli maksatnamalary eşeledi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumynyň innowasion ösüşine, bäsleşige ukyply hemde eksport ugly önümçilikleri döretmäge gönükdirilen özgertmelerini durmuşa geçirmäge goşýan uly goşandyryň görkezýär. Ykdysadyň hususy bölegini howaslandyrymak we gollamak meseleleri hemişe döwletimiziň üns merkezinde durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda türkmen telekaçylarynyň ähli ugurlarda netijeli işlemek üçin amatly şertler döredilýär. Bu orta watanymyzyň ýygy durmuş ykdysady ösüşine möhüm goşan goşmalygyny üpjün edýär. Şu ýylyň 9 fevralyna geçirilen Ministrler Kabinetiniň giň işleýän mejlisinde döwlet başlamynyň Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek we maýy goýun maksatnamasyny tasdiklamagy, Pekin paýhas ummany Magtymly Pragy şygarasyna geçen ýylda Mehriban watanymyzy ösüşiň täze belentliklerine çykarmak uğruna möhüm ädim boldy. Bu maksatnamanyň esasy ugurlarynyň birem, kiçi we orta telekaçylygy ösdürmäge hemme taraplaryň ollaw bermekden ibaratdyr. Şunun bilen baýlykda amatly işewli gorşawyny döretmek, bazar gatnaşyklaryna geçmegi şartlandyrmak düýpli pudoklarda telekaçylyk işiniň gerimini giňetmek şeýle-de döwlet hususy puda hyzmatdaşlygynyň durly görnüşlerini ösdürmek we döwlet emlegini hususlaşdyrmak ýaly ugurlar şu ýylda göze unutulan esasy maksatlaryň hataryndadyr. Döwrewap häzirki zaman şertlerine önüme önermekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçilikleriň köpdigini tasdiklaýar.
Burada nussoluk işler alıp barýan paýtatymyzdaky Akbulut hojalyk jemgyýetiniň guruluşyna degişli önümleriniň ören islegli haritlary öwürlýän serge gelenler dol göz ýetirdiler. Akbulduň önümleriniň daşary ýurtlary ugrudylýan belliliklidir. Ýurdumyzda durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrmagyň şäherlerine paýtatymyzda we ýurdumyzyň sewitlerine dürli maksatly desgalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okuny ösüşiniň möhüm görkezçisi bolup durýar. Bu önümler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýar. Şu maksat bolsa türkmen ýaşlar tarapyndan dolandyrylýan kärhana üçin esasy ýörelge bolup durýar. İşlerin ähli ulgamlaryna sağlaşyň öpüşe edilmegi bahalaryň ören amatly bolmagyny şertlendirýär. Akbolduň täze önümleri tämirlik, arasaçylyk, ekologiýa babatda öňdäwajylaryň hatarına durýar. Derýa Plastik hojalyk jemgyýetiniň bu sergide täze önümlerini hödürlemegi ulugdyklanma döretdi. Hemişe gözlegde ösen islegleri kanagatlandyrýan önümler önermekde ýygydaly kämilleşmek Derýa Plastik hojalyk jemgyýetiniň üstünligini öpüşe edýär. Jemgyýetiň kärhanalary ýurdumyz boýunça öz önümlerini eksport edýän ugurlarynyň köpligi boýunça nusgalyk görkezýär. Her kuwata Derýa Plastikň önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Owganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna ulussaga eýe bolýar. Türkmen önümlerine daşary ýurtly sarp edijileriň isleginiň ýygydaly artmagy ýöne ýerdenler. Çünki biziň ýurdumyzda Derýa Plastikde önerilen önümler hilin ýokurlygy, ekologiýa taýdan arasylygy bahasynyň arzanyny bilen tapatlanýar. Önüm önerjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumyň anlap barlayan işler Türkmenistanyň dürli ugurlardaky eksport mümkinçilikleriniň ýokary depgine eýe bolýanyny görkezýär. Merkezi Aziýada ilkinji zawodlaryň biri bolan bu kärhanada önerilýän keramiki önümler dürli halkara sergilerine ýokary baha münasip bolýar. Pekim paýhaz ummany magtymyny Prag ýylyna guruluşyk ulgamyna öňlerine belent maksatlar goýup, aýdyn geljegi nazarlap, işçilik görkezýänleriň birinde nakal hojalyk jemgyýetdir. Jemgyýetiň diýwarlygy köp adamly boldy. Her kuwata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna gönükdirilen beýik işler durmuşa geçirilýär. Hormat prezidenti bilen karary bilen nakal hojalyk jemgyýeti tarapyndan 5000 ornuk Seyitnazar Seýdadyr Naky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň binalar toplumynyň Bäherden etrawynaky Arsman şifahanasyna goşmaşa täze 400 ornuk Bejers merkeziniň binalar toplumynyň hemde öň bar bolan binalaryň durkun täzelemek boýunça ýerine ýetirilýän guruluşyk gurnama işleri munyň aýdyn tutnamadydyr. Bellenşäli Türkmenistanyň 2024-nji ýylda durmuş ykdysadyň ösdürmek we maýy goýun maksatnamasyny kabul etmek bilen ýurdumyz milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny şerede sewitleri durnukly ösdürmek, täze kärhanalary gurup işe girmek, müňlerçe iş orunlaryny öýretmek boýunça belent maksatlary öňüne goýdy. Bu maksatlara yetmek üçin amala aşylmaly işleriň hatarına telekeçilik ulgamyny mundan meýlekde ösdürmek, kiçik we orta telekeçiliğe gollaw bermek netijede jemi işerki öňümiň düdümine hususy bölüm paýyny 71,4 göterme ýetirmek iler tutulýan möhüm wezipelerin bir hökmüne kifetlendi. Bu orada durmuşa geçirilýän çäreler türkmen telekeçilerine dürli ugurlarda ýokary netijeleri gadanmak üçin uly mümkinçilikler açýar. Sergidäki ähli podoklaryň bölümlerine diýen ýaly görkezilýän täze önüm, importyň orun tutýan önümçilik ýa-da innovasiýon tehnologiýaly aýratynyklara laýyk gelýän köp sany önümler bu urda gazanylan üstünlikleri aýdynlygy bilen suwd edýär. Watanymyzyň ýagty geljeginiň hatyrasyna ýurdumyzda durmuşa geçirilýän demokratik özgertmelere işe gatnaşýan tenagatçylar we telekeçiler barçasam öz bölümine alyp barýan işleri barada maglumat berýär. Barha ösýän telekeçilik ulgamy ýurdumyzda işe öwligi ösdürmek boýunça döwlet strategiýasynyň netijeligine şaýatlyk edýär. Bu strategiýa jemgyýetçilik işçiliginiň we ykdysady başlangyçlaryň täze täsirli görnüşleriň höwüslendirilmegine gönükdirilendir. Serginiň aýry-aýry bölümlerine tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň vilayet bölümleriniň alyp barýan işleri beýan edilýär. Aýdyn geceler hojalyk jemgyýetiniň diýwarlygy köpleriň üns merkezine boldy. Ýurdumyzda daşary kampaniýalar bilen birlikde dörli döwrewap enjamlarynyň önümçiligini ýolga goýmak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Şunda elektron senagatynyň ösdürmegine we enjamlaryň ýokarky derejesiniň öpüşe edilmegine aýratyn üns berilýär.
Yurdumyzda elektron senagatyny ösdürmek hemde uly istek bildirilýän daşary ýurtlaryň önümçiligi bilen münasip bäsleşmäge ukyply harytlary öňlenmek boýunça senagat we guruluş önümçiligi ministrliginiň birlikdäki aýdyn gejeler hojalyk jymetinde uly işler amala asyrlýar. Yurdumyzda elektron senagatyny ösdürmek hemde uly istek bildirilýän daşary ýurtlaryň önümçiligi bilen münasip bäsleşmäge ukyply harytlary öňlenmek boýunça aýdyn gejeler hojalyk jymety öwga münasip işler bitirýär. Oň täze döwre we innowasion tehnologiýaly önümleri uluslardan peýdalanýar. Ýakyn günlerde bu iki karhana tarapyndan mis we alümin geçirjileri öňdirilip başlanar. Munyň özi ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän degişli harytlaryň köp nukdarda adalmagyna ýardam eder. Ýere gelen aýsak aýdyn gejeler geçen ýyl öýjükli araknaşy üçin 1 million, banqylgam üçin 900 000 golay kartlar öňürdi. Pekin paýhaz ummany magtym olup Prag ýylyna altynasal öýjükli aragatnaşyk üçin 1,5 million, banqylgam üçin 600 000 golay kartlary öňlenmek boýunça sargyt gelip gowşdy. Bu ýagdaý döwrewap işlemeň ajaýyp nusgasydyr. Erkwata ýurdumynyň ähli sebitlerine kiçi we orta telekeçilik giňlerinde ösdürilýär. Ykdysadyň esasy podoklarını iş alyp barýan ýeri karhanalar hemde hojalyk jymetleri paýtatymyzda ýurdumynyň sebitlerine giň meşgully döwlet taslamalaryny amala asyrýarlar. Köp sany iş ornlaryny öredýärler. Erki döwürde öz önümlerden dünýä bazaryna meşgullyga eýe bolýan türkmen karhanalarynyň birinde paýtatymyzdaky hasar hojalyk jymetler oň ýokary hili önümleri sergatnyjlaryň ulugdyklanmasyna eýe boldy. Ykdysady ösüş gazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barka artdyrýan karhanada häzirki günlerde işler ýokary diýip gene eýe bolýar. Hasar haryçyny atly ýargy sahatyna Türkmenistany öndirilen ýokary hili önümler eýam Russiýanyň, Iranyň, Owganystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Ýemeniň bazarlaryna peýda boldy. Daşary ýurt bazarlaryna türkmen süýji kökelerini isleň barha artmagy hasaryň önümleriniň ykrar edilmeginiň öz boşly sutnamasydyr. Häzirki sergi dörli ugurlarda tejribe toplamakda möhüm ähmiýetliler. Paýtatymyzdaky Parahat hususy karhanatynyň köp ugurly işleri bu ýere ýyglananlaryň üns merkezine boldy. Bu toplumda taýýarlanýan ýokary hil ekologiýa täzen arasda türkmen önümleri sarp edijileriň ulussyna eýe bolýar. Her zamanyň kämil injamlaryna öňdirilýän önümler azyk bolçylygyny öderetmekde örenmekimdir. Önümçilik bilen utgoşuklukda hyzmatdaşlar bilen dislapdan alalaşyklaryň baglaşylmagy işleriň ýokary netijesini öpüşne diýär. Önümler içerki bazarda bolsa ýaly sewitin ýurtlaryny da islegiň barha artjygyny hyzmatdaşlygyň derejesi tasdiklaýar. Herki döwrüň bazar ykdysady şertlerine önümçiligiň beýikbetli ýöredilmegi esasy wezipedir. Türkmen harytlarynyň daşary ýurt bazarlaryna uly orun tutmagyny da aýratyn ünsärliýär. Şu nokdaý nazardan işlerini döwrewap guraýan karhanalaryň birem Nurly Meýdan daýhan hojalygydyr. Oň önümler bilen terga gelenler içkin taşdylar. Häzirki döwürde azyk bolçylygyny öderetmek boýunça täze mümkinçilikler peýda bolýar. Ol ýokary netijeleriň gazanylmagyny öpüşne diýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly ösüje eýe bolýanyny äşkar edýär. Sergide ýurdumynyň daşary ýurtlarda öňdirilýän önümler bilen bäsleşmäge ukyplyk hemde aljylaryň arasynda uluslardan peýdalanýan durmuş tehnikasynyň durly görnüşlerinden tanışdyrylýar. Telekeçilik we dörejilik başlangyçlaryny gollamak arkaly halk senetçiliginiň milli amaly haşam sunuwatynyň täsirini ýörelgelerini gorap saklamak, innowasion esasy barha giňlerime eýe bolýan milli işewirligiň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň üýtgüsi we aýratyn wezipesi bolmagyny galýar. Bu guram sergide özüniň giňden beýany tapdy. Sergi sewda we hyzmatlar ulgamyna telekeçileriň gazanan üstünlikleri bilen hem giňden tanışdyrýar. M500 haryt nişanly ayakkabılar serga gelenlerde ulugdyklanma döretdi. Hojalyk jymetiniň hünärmenleri hormat prezidenti bilen döwrün talabyna laýyklykda işlemek bilen özümizi öňdirýän önümleriň beçlerini hasa artdyrmak boýunça kesitlen wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Sergide mebel ulgamynyň durly ugurlarly giňden şöhlanýarly. Hormat prezidenti bilen geljegi nazarlayan özgertmelerini eksport ugurly önümleri öňdirmeklige aýratyn orun degişler. Şu nokta nazardan ýurdumyzda ýokary hili ähli talaplara laýyk gelýän önümler bilen içerki bazary öpüşne etmeklige şolar wagtda daşary ýurtlarda ulussyny bildirilýän önümleriň öňdirilip eksport edilmegine aýratyn ünsärliýär. Bu orada aýbölek mebel karhanasyny görkezmek bolar. Bu karhananyň önümleri sergide giň işlen görkezildi. Arkadaly gahryman serdarymyz işewirler birleşmesiniň öňünde internet arkaly sewdalaşyklaryň meşhuryny artdyrmak, ýurdumynyň içinde elektron sewdasy üçin öz meýdançylarymyzy döretmek, diýarymyza öňdirilýän harytlaryň
halkara giňişliginde makawatyny güýçlendirmek bilen baglanşykly möhüm wezipeler goýdy. Telekeçiler döwlet başlama tarapyndan öňe sürülen elektron senagaty öğretmek hemde ösdürmek boýunça maksatnamany durmuşa geçirmäge işçen goşulýardylar. Şundan ýokary hil ekologiýa taýdan arasy önemçiligi ähli pudoklarda sany ulgamy hemde tehnologiýa täzelikleri ornaşdyrmaga ulus berýär. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň ýurdumyza öňdürmegi, diňe bir importyň meşhuryny adatmaga mümkinçilik bermän, eýsem iraty ulusda belirlenýän haritlar bilen ýylly bakalarda öpçün etmäge de mümkinçilik berýär. Teýrine şäherlerine milli ykdysadiýetimiň pudoklarynyň gazananlarynyň bäseşge ukyply ulusda belirlenýän önümleriň durly görnüşleriň, täze haritlaryň hemde hyzmatlar ulgamyna teklipleriň tanışdyrylyş dawarat geçirli. Ýananlar şu forum uramaga döredilen mümkinçilik üçin hormat prezidentimde tüýs direkden hoşallyk bildirip, ata-watanymyň rowaçlygy hemde mehriban halkymyň bagtyýaly uğruna halk gojalyk toplumyny mundan meýlekde depgirne durnukly üstürmek üçin ähli güýçlerini aýgylmajakdyklaryny anlanyrdylar. Modalar öýüniň önümleri sergä gelenler üçin ajaýyp sowgat boldy. Onda toplumyň gaýtaranmajak lywaslar görkezildi. Milli ähengdäki ýynan lywaslarny döretmek bu modalar öýüniň esasy iş ugurdur. Sergi öz işinde dowam edýär.